Öydikilerge lampon qıp bergendim, endi sälçe qaraq oýda ýetip qapdy. Men bu eşip qalgyny qanday qylaman dep beşimni qatyryp otarsam, ýoldaşym "Qorum lampon qyp bakamsyz" digendi. Bul dämsiz dep muş öydikilerge qorum lampon qorgaş, qoriş suwuny silerge bäherlep elip geldim. Tam intaýyn çüçüme lampek ýeşlik buldyk. Qynamsam biz birlikde gineyli. Lamponyň qoriş jarýanynda izlip ketmesligi üçin amal bar çaňrak oýtgan lampon işletimiz. İhtiýajymyz garta lampon taýýarlap görsetilgendek çakmak qanç şekil tograp terlip alsak boldy. Goşumçy materiallarga lapiza, soňpiyaz, samsaklany uşak tograp terlip almyz. Men bugün cüzey işletdim. Eger cüzeyni ýaxşy gömsäňler, palak işletsäňler bek ýeşlik boldy ha dostlar. Arkadan qazan nesip kiçikkine may goýup may kızgandan keyin samsak, zanjibil, soňpiyazyny silip mezlik bir qıçık goýýmyz. Ondan keyin bir qoşuq unlaza, azrak ahmuş, kawawiçlardan berýetimiz. Arkadan qorumyzyň täminiň ýeşlik, renginiň tehim çyraýlyk çykyş üçin çoň ustamyň ýyňdan bazarga salgan çamgoşun çostumyň map goýuwatgandan keyin kızılmay çykyç gorup almyz. Ondan keyin map miktarda suw goýalmyz. Qorumnyň suýunyň az köpligini özüňlarnyň ýaqdyrşyga asasan taşap goýuwatsaňlar boldy. Men bugünçe qaraq goýup aldym. Qaynagandan keyin lamponymy qazanга silip 3-4 minut qayntyp, dördärmekniň tämini lampony birak qursaňyşdyryp algandan keyin ahyrda mapyk tuz, vijillarny berip tuz tämini taşyp algandan keyin cüseyni silip, çoň ustamnyň sap açyk suýdymy köperak goýup etip, ahyrda azrak kraxmal suýu berip etip, qorumnyň suýu goýulgaça bir şik arlaşdyryp etip lam taxsyga alsak taýýar boldy. Açyk çüçük intaýyn ýeşlik, sizler çuqum gorup bir snap ýakynlar ügünüp aldyňlarmy?